da men başlap bilersiňizmi? Yok. Hiç açan. Men bağışlatamam, men çağılan bağışlamaya. Şu adetçenni her videolaryň diňe gülkünç baýynlar bilen ýa-da gyzykly pursatlar bilen halka ýetiren iň bir meşhur denanlaryň biri Cemal Kanditsata de şu mihmançylykda. Cemal ýence salam. Abartdan. Ýok, şu adetçenni dogry maýdan diňe gyzykly videolar bilen halka ödüň, allardyň ödüň söýdirdiň. Ýöne şuwun neside diňe durmuşa değişik bir agyrak soraglar beresiň gelýär. Mümkin bolsa jogap berjek diýseňiz. Ben berjek. Bermetek bolmadyň öňüne çykam. Awa, arasynda şular ýa-da köteşligim etdirýär, ýani halka gyzykly bolsa gerek, siziň durmuşyňyz bir ada çygan bolsa. Gyzykly adamlar görerler. Kimle gyzykly diýip ýazýan popular taw. O da tapylar ýöne ananaýyn. 100-den 90% size balejekdi. Awa, siz gowwarýarlar. Menem okuýan kommentariýalary. Ol videoda erbet zat ýazýanlar, olar ünsvermäli esasy bizi gollaýanlara like ýürejik. Birinji sorag şeýle Cemal ýence konditer önüm, tort, pichony her hili görünüşlerini çykarýaňyzda halka şu bişirýän tortlaryňyz bilen tanalýaňyzmy ýa ondan öň başga bir kärle meşgullanyňyzmy? Halk sizi konditer diýip tanadymy? Yok, näle bolam. 2015-nji ýylda meni ýa telekeçi boldum. 2015-nji ýylda 2016-njy ýylda Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy we partiýaň agzasy boldum. Tuwelemi. Owa, şu ýylda meni ýem taýyn aşönümler firmasynyň direktorydym. Taýyn aşönümler. Köp şonçyn wara söwdegärler, marketler, ululu telekeçiler meni şondan tanaýar. Meselem sergiler bolsun, meselem Telekeçiler Birleşmesi bolsun, hemmesine owkatlaşýar. Gazetlere, daşa bir gelek. Şeýle bir owzada aýdyp bereýin, gaty meni intak beýip aýdyp beremok. Bir gün düşme giripdi. Düşümde arkadağımız men harytlamy eline alýar. Owa. Şonun kän wagt geçmedi. Bir ýylym geçenok olimpiada sentýabr aýlardy. Olimpiada şäherçesinde, Aziýa şäherçesinde. Aziýada. Şu taýda markada açyldy. Halk markada öýden ýaňyşmasam. Men dogry maýdan şu halk markada biziň ýükümizin gidenden bilemok. O menedjerler, supervisorlar bilýän eken. Öz habarym ýok. Agsam ýollaşmaň eline jaň gelýär. Ullukdaş jaň edýär. Açaşdýany watanda Jemalyň datlaryny görkede otýarlar. Arkadagymyz ýalak diýär. Batly. Dogrudan şonu açyş bolýar. Şunça telekeçiler bar içinde. Näçe söwdegärler, näçe önümçilik edýänler 2017-nji ýyl. Gel şu arkadagymyz biziň harytamyzy görüp, şolary eline alyp görüp, şolara baha berip, kim muny kim önürýär, kim netiýeňe düşüpdir-de şol. Şu men intagam özüme gelip bilem, şu watan gutorýança bara. Bir şey durdum, hem ağlayan, hem beğenýän. İlkinjiler bolup şonu ýalak ýaş telekeçi bolup, halkyň söýgüsini almak başga zat. Arkadagly serdarym, arkadagymyňkyny bir gilek bir güýç berýärde, ol ýigin onu hiç duýga getirip bilemok. Cemal ýence siziň agdyňyzda ýaş telekeçi diýen ol näçe ýaşyňyzdadyňyz şu wagtlar? Şu wagtlara men ýaňyşmasam mara bir 25-26 ýaşlarymda. Sebe ortanjy oglum mady, körp oglum bolanokdy dawa. Näçe bolýar dawda näçe ýyl? Daw 10 ýaşynda 10 ýyl bolupdy. Tuwelende. Ay şol 26 ýaşlarymdadyr. Şu wagt ýaşdym men özüme. Ýaş bolsaňyzam ýem uly işiň başyna başlapsyňyz da. Owa, şu wagt erkim diýerdi. Ýok, men bu edýäniň bolmaz. Bu edýäniň hiç kim almaz zat ýady. Men bir ayağım Türk'te, bir ayağım İran'my, Hytaýmy. 25-26 ýaşda gelinem bolsam, bilýän önümçiligi degişdi. Aparatlar, enjamlar getirip, şu ceha gurnajak bolup, halkyň söýgüsini taýyn aşönümleri şeýle gowaldy. Gat gowaldy. Ýöne şu taýyn aş bilen meşgulanan bolsaňyz, konditerlige näme eltdi sizi? Näme sebäp boldy tort pişirip başlamagyna?
näme sebäp bol onu taşlamaga diýe ilki. ilk onu taşlap soň kondensatla başlaman onu. Hawa. Şowal ýa-da. Amaydı mene Çelim. kataydı. Köprünç bana men göz ýaşly görýärler. Beýle näme muň durmuşynda da. Köprünç diýerler. Kimse de ýamanlyk edip arkandan bıçak sokup gördüm näme o. Şo firmany näme üçin ýapan maýdaýynmy? Arkamdan bıçağı ýöne adam däller. Bana bir dogan, sağa bir zat edýär. Onu ýakyn bolano. Meselen başga kişiden çekeniň ýanap dogandan çekýände. Ol gat erget gudar bolýar. Ýöne men özümde de bu näme kakamy ejemi dinlemedim. Yo jan sağ bolsun gyýjyglemem, ömrü zok bolsun. Iki gyýjygymam söýýär, oğurýar. Meselen olar men jigim göremek, olar meni çağam bolýar. Ýöne dogan. Ona şu durmuşda siziň ýüregiňizden çykmaýan iň agyr öýkü kene şowal ýa-da, ha? Şu bir adam birine bir yamanlyk edip bilýän bolsa, mene dile getirmän ýöne 10 ýalyk yamanlygy men indiski kinolarda da görübilem, da gözüm getir. Şol adamyň başlap bilersiňizmi? Ýok. Hiç etsen. Men başlasam men çağılan başlamaýa. Sebäbi ýaş başda şolarda da azyk travma goýdy. Daşa meselim siz bilen zok ýöne hökümet işgärleri şu men wakam bilýärler-de. Köpünç uly idaralar da dokument üçin barýany. Demänçe ne hileňe geçip gitmeýi diýerler-de. Şol döwürler özümizem senden bir gaçy şok bolup diýerler-de. Şoň üçin onu men dile getirip bilmeýär. Ýöne agyr bıçağı da aldım. Şonu bilen mene şeýle travma ýaşady. Men şonu hiç açmam bilemok, edmem bilemok, işledmem bilemok. Ine şu atwara tolama oğullum diýen da Cemal eje. Näçe çağaňyz bar, näçe oğulluňyz bar? 3 oğlum bar. 3 oğul. 4 ýaýyn ýollaşmam bir oğlum ýalyp. Esas oğlum ebi. Benim oğlum diýin, 4 oğlum. Eke jagyydym ba. Aha. Men 3 tane oğlum bar. Şol oğluňyzda erkeklik nähil häsiýet göreseňiz geler? Ular barýarlarda tolama görýänler menime Yunusjany, Dawudjany görýän tolama. Birinji men wara. Unda naýtynlar. Otursam men näme edip ýalbarýan maýdaýynmy? Na görselerim diýip. Birinji bilen ayallarna fiilagly bolsunlar. Benden çağaty öýe getirýär-de. Şol incitmesinler. Köp erkek doganlar ayal maşgalan fiilan oklar. Köpçülükde ýüzüni alýarlar. Köpçülükde äsker mesçiligi edýärler. Bekçel diýerler. Bir hilek onu öz denany. Näýlek diýýine meselem köp maşgalada köp erkek kişi aýalyň puluny, aňyrsyny, ejetini, kakatyny, statusyny seredip fiýlaýar. Meselem ejeti ýa kakaty ýok bolsa, ýa iýdegi doganlary ýok bolsa, ýa puly ýok bolsa, ýa aňyrsy gurpul bolmasa fiýlatlar gelmejek bolup dururlar. Men şol momentler halam. Şol momentler halam, gat halam. Näme deňem fiýlamaly, urmalam da, söwmelim da. Gyýyn maşgalan halamaýan öýlerim bilýän, gyýyl bir cennet okuli. Cennet biziň öýümizde men gyýyma diýen, sen bize Allahyň beren sowgady, sen biziň öýümizdiň cenneti diýen. Kakany jennete saljak diýdi. Ejenem saljak diýdi. O edip diýer. Şoň üçin men oğullarıma diňe şol fiýlesinler. Ýani ýollaşlarda fiýlesinler. Hiç açyp ikilip etmesinler. Biram hiç ýalan sözlemesinler. Az oturaýtynlar, köçüp birsinler. Ýöne şol ýalak bolsunlar. Dogry. Alajan şolar ýalak bolmagym nesip etsinler. Hawa. Cemal enje, ne çağalaňyzda göresiňiz gelýän häsiýetini aýtdyňyz. Men barasy diýem, ne çaýlar tanaýanna. Siziň gow günüňizden bir şadyan günüňizden birada çykkan günüňizde de bada men nädemde de sömke diýen, zada diýen, her hil pursatda görýän. Hawa. Siz özüňizde haýsy häsiýet ütgediňiz gelýär? Hemde ýene bir sorak. Ýoldaşyňyzda haýsy häsiýet ütgediňiz gelýär?
yollaşımda ütködük İkiňizine hawa. Men şeýle bolardym, olam şeýle bolardy diýseňiz. Qaharlanma, gönükma. Diňe qoqda. Mene deno amda batşaq kinoda bolýara. Qoqlap. Men alzyradym. Gördüm, qoqmy. Onuň aşada geçki diýok tuwalaýala. Ýöne men ýüzüne seredip durýar. Göşüş. Näme? Bilemok men näme bir zat çakka. Men şu qaharny, şu qahar gyzmalygy bara. Mena qahar gelenne qazanna men hiç tak gurlap bilemok. Boyun alayın. Näme bolsa da erkek kişide şu qahar qadamny. Qahar janyny birden. Kılıçından qanan tur diýär şoda. Men şontyny. Ha özümde halamayan häs etdim. Näle? Fehal-zada ağlayan. Fehal-zada ananyan. Ýüregiňizde kabul edýäňiz. Adamyň öz ýüregi. Ananyan Ýüregi kapsyna salýan. Hawa. Onu çıkaramda da köpeň. Şoňa göz ýetirdim men. Bunu ananyaňyz adama. Gatynan ya. Men şo ne dip aýyrjam bilemok. Bilemok. Maňa Fehra şey diýdi. Men psihologa gidip görünýär. Men düzelim, senim düzelerdiň diýdi. Hawa gördüm, dinledim. Hawa. Sen onu gowluk men gatty çere şu adama zora bolayyn, ya ýakyn gatnaşaýyn, balygym bolsun, gaýny kejim bolsun, eltim bolsun. Men şu janymy, tenimi ponst berýän. Bir bölüç özüme alqalamok. Pony berýän şo. Şolar üçin. Şo gara Fehra diýdiňiz-de ulan şu wagt gepleşiňiziň başyna goýan nemeňde gördüm. Tak soňuna goýaň da goýdýan. Ýöne onda da bir görüp galym şo jaş bursadyny. Fehraň bir diýen sözi bar. Çağlyk wagtyňyzda. Kitap. O roman diýip bermeli. Sizin durmuşuňyzy roman diýip bermeli bir kitap diýär-de. Hem çağlyk görmedik diýär. Ol bir kadra sogjaklar, däl beýle näme gördük, bizem gördük diýenler ýöne. Men onu aýdyp biljekler. Ebe bizim ýurdumyzda boldum, şu waka diýjekler-de. Çyndan bizim ýurdumyzda boldum. Ay ýok, bu bolup bilmeýär. 10 ýyllyk batlar başymdan geçip bilmeýär diýjekler we Fehraň şondan nitde okamak kyn bolan, soň görünmeýän roman diýip bermeli. Sen başymdan geçen zatlar diýip onu ýatlap. Ana taw şonu men ýan ýollaşyma da aýdyp beremokda. Köplenç bir bölejiklerini bir ýerden eşitýär. Jaman bir zat sorasy mene seni. Şeýle mi diýen boly? Bolu men bokurdum diýip men gurlap meleno. Aýdasym meleno. Yaran gozgoýar. Aýdasym gelen okdan düşünýärler. Düşünýär onu. Şo zatlary çeken adam üçin çokça men başga zatlary hiçli kabul edemok. Kiçilikden öz başdaklyga durmuş öwredipdir däsede. Men 7-8 ýaşymda ikinji klasga muje galanjyň iýitin ýoluna çykan adam. Şu jeglem aç ölmesin diýip. Şol aç ulsymy maşgalada. Ulsy açlykdan adam ölüp bolýar. Şolar ölmesin, şolar aç bolsa ýatmasyn diýip. Daja hiç tapma. Gat çöregi silkip süpürüp suwa degirip iýip ýatan onu bilen bol. Şo derejede. Geçti bolsunlar Cemal Gençe. Bu durmuşam Allah'ın beren maňa sowgat diýen. Allah şu geçen kyn günlerimi beren sowgat. Inne bir şo kyn günler görkezmesin. Çağlaňyza, atyklaňyza gowunmak nesip etsin Cemal Gençe. Inne bir gowy soraglary da bir geçeli siz aglatýan ýoksa men näçe ýyl bäri TikTokda diňe ýüdüňizi ýapçyk ýadyňyz. Diňe sesiňiz bilen tanallyňyz ilk kölene. Hadi işte. Näme sebäp bol ýüdüňizi açmana?